Gepleyer Azatlyk Radiosu. Ertiriniz hayırlı bolsun gaderli dinleyijiler. Şun 2016-njy ýylyň 21-nji iýuly hepdäniň penşenbe güni habarlar güneligi gepleşigimizde Pragadaky studiýadan men Sähra alyp barýan. Şunky programmamyzda Ençeme halkara bayramına münasip bolan jurnalist Pavel Sheremet Kiýewiň merkezinde sürüp barýan maşyny partlandy, helak boldy. Взрывотехники работают, эксперты работают. Мы возьмем все записи камер, которые вообще вокруг, абсолютно. Türkmenistanyň ýaşullar maslahatynyň Nowatdaky mejlisi şu ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçiriler. Çıkışacak ýaşullary öňünden saýlap taýinlýadylar. Ony vilayet häkimlere maýtýady, etraf häkimlere maýtýady. Marynyň ýol öten etrafynyň maýyplar üçin niýetlenen ýetimler öýüniň enekeleri Azatlyk radiosu bilen habarlaşyp, çağlar öýünde ogurlygyň bolýandygyny habar berdiler. Aşgabatda köp gatly jaýlardan ýykylan goşmaçy otoglaryň guruluşyp galyndyları bir näçe aýlap arasalanmaýar. Şol ýaşurly palan jaýlaryň ýykylan ýeriniň edil kapitalyny diýen ýaly olar bir ýere goýulary munýal bolýar bolýar. Yarım saatlyk habarlar güneligi gepleşigimiziň dowamynda şu beýlik maglumatlary eşitdirmäge synan şart. Gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanışyp Tanymal Belarus jurnalisti Pavel Sheremet 20-nji ýylda Ukrainanyň paýtagty Kiýewde öldürildi. Bu waka jurnalistiň sürüp barýan ulow partladylan mahal boldy. 44 ýaşyndaky Sheremet erden saat 7:45 öre Ukrainska Pravda habar websaytynyň edarasyna barýan mahaly onuň sürüp barýan gyzyl reňkdäki awtolow partladylar. Ukrainanyň baş prokurory Yuri Lutsenko Sheremetin öldürilendigini aýdyp, partladyjy serişdeleriň sebäp bolandygyny, ähli delilleriň onuň öldürilendigini görkezýändigini belledi. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Facebook sahypasyna ýazan maglumatynda ýurdun howpsuzlyk resmiýetlerine bu jenaýaty derhal deriňemek tawşyrandygyny we jogapkärleriň jezalandyrylmalydygyny aýtdy. Asly Belarusyň Minsk şäherinden bolan Sheremet 5 ýyl bäri Kiýewde ýaşaýardy we Ukrainska Pravda habar websaytynda jurnalist bolup işleýärdi. Şeýle dol Belarus we Rus media terişlerinde hem işläpdi. Ol Ukrainanyň jurnalistler jemgyýetinde uly hormata eýedi. Türk hökümeti 15-nji ýylda başa barmadyk harby döwlet agdarlyşygy synanşygynyň soň Türkiýede girdilen giň gerimli çäklendirmeleriň bir bölegi hökmünde alymlaryň ählisiniň ýurtdan çykmagyny gadagyn etdi. Türkiýanyň ýokary bilim geňeşi bu barada 20-nji ýylda mälim edip, bu gadagynçylygyň goşmaçy bildiriş berilýänçe dowam etjekdigini aýtdy. Bu gadagynçylyk Türkiýanyň ýokary geňeşi ýurdun çäklerindäki uniwersitetlerden 1577 dekany wezipesinden boşadandan we hususy bilim edaralarynda işleýän 21.000 çemesi muallimyň litsenziýasyny ýatyrandan bir gün soň oglan edildi. Bu hereketler 200 golay adamynyň ölümine sebäp bolan harby döwlet agdarlyşygy synanşygynyň arkasynda bolmakda guman edilýän Fethullah Gülen'e garşy edilýän hüjüm diýilip hasaplanýar. İran'ın İslam Revolüsyon Gwardiýasy korrupsiýa aýplamalary esasında İran'ın ulu banklarynyň öňkü ýolbaşçysyny we onuň ornunwasaryny tutsak etdi diýip 20-nji ýylda İran'ın İslam Revolüsyon Gwardiýasy bilen ilteşikli Fars we Tasnim habar agentlikleri habar berýärler. Maglumatda İran'ın sud ulgamynyň buýrugy esasında Bank Millatyň öňkü ýolbaşçysy Ali Rastegar Sorhi we onuň halkara işleri boýunça ornunwasary İran'ın İslam Revolüsyon Gwardiýasy tarapyndan tutsak edildi diýilýär. İran'da döwlet emeldarlaryna we bank ýolbaşçylaryna berilýän ýokary aýlyk haklary, syýlyglar we beýleki ýeňillikler bilen baglanşykly dören uly gowuk galmagydan soň Rastegar Sorhiň geçen ay öz wezipesinden çekilendigi habar berilýär. Türkmenistan Gazaqstan bilen aradaky ýeňillikli wiza düzgünini wagtlaýynça ýatyrdy diýip Gazaqstanyň Maňyşlyk oblastynyň döwlet girdijileri boýunça departamenti habar berýär. Bu departamentin web saytynda ýaýradylan maglumatda Türkmenistanda howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Şol sebäpli Türkmenistana ýeňillikli wiza düzgüni bilen syýahat etýän daşary ýurt raýatlarynyň ýurda goý berilmegi 5 gün möhlet bilen ýatyryldy diýilýär. Belli bolşaly Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň ilaty Gazaqstanyň Atrawy we
Mangyşlyk vilayetlerine, Gazagystanyň Agdalan vilayetleriniň ilaty da Türkmenistanyň Balkan vilayetyne 5 ýylyň dowamında wizasyz sapar edip bilýärler. Türkmenistan iki ýurduň arasyndaky ýeňillikli wiza düzgünini wagtal-wagtal ýetirýär. 2016-njy ýylyň may aýynda hem Gazak serhet resmileri Türkmenistan bilen Gazagystanyň arasyndaky ýeňillikli wiza düzgüniniň Türkmenistan tarapyndan wagtlaýynça ýatyrylandygyny we munyň Berdimuhammedowyň Balkan vilayetyne edýän sapary bilen baglanşyklydygyny aýdypdylar. Pakistanyň öňkü harby lideri Pervez Musharrafyň suud işine seredýän ýöriti suud onuň bank hasaplarynyň doňdurulmagy we emläginiň konfiskasiýa edilmegi barada karar çykardy diýip 19-njy iýulda Musharrafyň aklawçylary habar berdiler. Öňkü prezident Musharraf suud dinleşigine gatnaşmak üçin suud zalyna gelmän soň 3 sudiýadan ibaret toparyň başlygy Majar Alam Mianhel bu baradaky karary çykardy. Musharraf saglyk bejergisini almak üçin şu ýylyň mart aýynda Dubaýa gidipdi. Hormatly dinleýijiler, biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Tanymal Belarus jurnalisti Pavel Sheremet 20-nji ýylda Ukrainanyň paýtagty Kiýewde öldürildi. Bu waka jurnalistiň sürüp barýan ulow partladylan mahal boldy. Bu barada kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Ýazýan makalary jurnalistik işi soňky 20 ýylda Belarus, Rus we Ukraina häkimetleriniň iki aýagyny bir gonja sokan bir näçe halkara bayragyna munasip bolan jurnalist Pavel Sheremet 20-nji ýylda Kiýewiň merkezinde sürüp barýan maşyny partlanyny helak boldy. Ukrainanyň baş prokurory Yuri Lyutsenko Sheremet öldürildi diýdi. Ol partlama partlaýjy jamyň sebäp bolanyny we ähli delilleriň munyň kast edip öldürmekdigini görkezýändigini aýtdy. Мы рассматриваем все версии. Ukraina polisiýasynyň başlygy Khatya Dekanaidze Kiýewde urulan metduat ýygnagyna çykyş edip Pavel Sheremetiň maşynyna bomba goýulandygyny we bu jinayatyň hemme taraplaryny derňelýändigini aýtdy. Мы знаем, что он выезжал с квартиры, а взрыв произошел где-то 7:45 утра. Bir partlamanyň ir sagat 7:45-de görewinde Pavel Sheremet öýünden işine barýarka bolanlygyny bilýär. Biz ähli şaýatlar, maşgalagdalar onuň kärdeşleri bilen gürleşdik diýip olaýtdy. Şeýle Ukraina prezidentiniň Sheremet'in ýany ýoldaşy Olena Pritilanyň goragyny üstün etmek buýranlygyny sözüne goşdy. Президент доручил, что мы будем предоставлять охрану тоже госпоже Притуле. Kärdeşleriniň anancına göre jurnalistiň ölümi onuň işi bilen baglanşykly. İçeri işler ministrligi partlaýjylaryň onuň maşynynyň aşagyna goýulandygyny we belki de uzakdan partlatylýan ýa-da wagt goýulan detonator bilen ýarlandygyny aýtdy. Partlama Şeremet'in sürüp barýan Gyzyl sedanyny gösgöýran etdi. Bu maşynynyň ýoldaşy Ukrainskaya Pravdanyň eýesi we esaslanyrjysy Olena Pritulla degişli. Ukraina prezidenti Petro Poroshenko Facebook'ta howpsuzlyk resmilerine bu jinayaty haýyl etmän derňemegi buýranlygyny, günäkarlaryň jezasyny çekmeligini ýazdy. Şeremet'in öldürilmegi ykdysady kynçylyklary we Donetsk we Luhansk sebitlerine 9400-den urak adam öldüren 2 ýyllyk separatist konflikt bilen darkaş gurýan Ukrainanyň geljegi baradaky aladalaryň hem üstüni ýetirer. Ukrainskaya Pravdanyň baş redaktory Sevgil Musayev Baravik Azat Ýewropa we Azatlyk radiosyna Şeremet'in ölüminiň onuň işi bilen baglygyny ananýanlygyny aýtdy. Beýlek kardeşler hem Azatlyk radiosyna onuň soňky wagtlar özüniň ýydarlanmagyndan weýrenenligini gurrun berdiler. Şeýle de kardeşleri Şeremet'in öldürilmegini onuň makalarynyň edil haýsy öleginiň sebäp bolanyny bilmeýänliklerini aýtdylar. Orsiýetiň daşary işler ministrliginiň sözçüsü Mariya Zakharova Şeremet'in dürli häkimetleri dürli döwürlerde olar barada diýen ähli pikirini aýtmakdan gorkmadyk professional hökmünde syýlananlygyny aýtdy. Belarusyň paýtagty Minskde doğulan Sheremet soňky 5 ýylda Kiýewde ýaşap, Ukrainskaya Pravdanyň jurnalisti we West radiosynyň alyp barjysy bolup işledi. Ol Belarus, Rus metduatyny işledi we öz iş sebäpli häkimetleriň ýanamalaryna duçar boldy. Kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň.
Munun üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil ýetýär. Gepleşigimizi Türkmenistana degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň ýaşullar maslahatynyň nowatdaky mejlisi şu ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirildi. Türkmen prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň gol çeken kararynda Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň ýaşullaryň maslahatyna gatnaşyjylar üçin sowatlyk harytlary degişli ministrliklerden we pudak idaralaryndan bellenen möçürde kabul edip almagy hemde sowatlary taýýarlamagy buýrulýar. Bu barada kardeşim Ýowşan Anurwan has dolrak maglumat berýär. Türkmenistanyň prezidenti ýaşullar maslahatynyň nowatdaky mejlisini Aşgabatda 14 sentýabrda geçirmek barada karara gol çekdi. Türkmen mediasynyň maglumatyna görä ýaşullar maslahaty asyrlyk täplerden uğralanyp döwlet ähmiýetli giňerimli işleri ýaşullary işçäň çekmek, il ýurt wagtly meseleleri pähim paýhasly ýaşullar bilen maslahatlaşyp çözmek üçin geçirilýär. Aslında döwlet meselelerini ýaşullar bilen geňeşmekde Türkmenistan garaşsyz ýurt bolandan soň parlamentden hem ýokarda goýulan halk maslahatynyň döredilmegi bilen Saparmurat Niýazowyň ýurt dolanýan ýyllaryna ýörgünli bolupdy. Şol döwürde halk maslahatynyň mejlislerine gatnaşan Nur Muhammed Hanawyň sözlerine görä, Niýazow ýaşullar hakykatda olaryň pikirini, tejribesini öwrenmek üçin näle öz ideýalaryny tasdiklatmak üçin ulanypdyr. Çıkışacak ýaşullary öňünden saýlap taýinlýardylar. Ony vilayet häkimleri maýtýardy, etrap häkimleri maýtýardy. Ha şu ýaşuly diýenden çykjak gel şu eder zat diýip, ondan oňa da näme diýmelhine sen aýdyp şeydip şolun pikir alınýardy. Şol döwürde Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky ilçisi bolup işleýän Hanaw halk maslahatlaryna aýt diýilýän zady däli hakyky öz pikirini aýtjak ýaşullaryň gatnaşdyrylmagyny aýdýar. Bu pikiri daha sowully dädawa ýagy hem tasdikleýär we ol Azatlyk radiosyna bu maslahaty diňe prezidentiň eden işlerini öwjek adamlaryň seçilip alynýanyny aýtdy. Hakykaty aýdylaýjak ol halkyň wawaly meselelerini gozgap biläjek aksakallar her owada bar, emma ol adamlary ýaşullar maslahatynyň nowatdaky mejlisine gatnaşmak meselesi eden. 2006-njy ýylyň dekabrynda Türkmenistanyň häkimiýet çalşandan soň halk maslahatynyň öňkür roly ýatyrly we ol diňe jemgyýetçilik guramasy hökmünde saklanylyp galdy. Şeýle döňe olal 3000den gowrak adam gatnaşdyrylan bolsa, indi her vilayetden 100, Aşgabat şäherinden hem 100 ýaşulynyň agda hökmünde gatnaşdyrylýany gaýdylýar. Ýöne maslahata gapdallaryň gatnaşdyrylýan ýokary wezipeli emellerler, studentler hem hasap alsaň, oňa 2000den gowrak adamyň gatnaşýany gaýdylýar. Bozgunlukdaky Respublika partiýasynyň lideri Nur Muhammed Hanawyň pikirine görä, Berdimuhammedow halk maslahatynyň odal kuralny peheldip dogry iş etdi. Emma ol ýaşullaryň adyna berilýän maslahatda bir gedegem garşylykly pikiriň aýdylmagyny, onuň Berdimuhammedow döwründe de öňünden taýinlanan adamlaryň maslahaty bolup galanlygyny aýdýar. Näçe halk maslahat geçirilen bolsa bir gedegem garşyna näýeli däli beýlerek bolaýsa gowy boljakdy diýip şolar ýaly pikir bilen çykyş eden ýaşuly ýokdy. Ýekçe gedegem çykyş etmedi. Daha sowully dädawa ýagy Awstriýada ýaşaýan opposisioner Hanaw da Azatlyk radiosyna asyrlyk türkmen däpleriniň şahsiýet kultunyň peýdasyny ýoýulmagyny gollamaýanlyklaryny hem aýtdylar. Türkmen medeniýetini ýaşullar maslahaty barada çap edilen kararda Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň ýaşullaryň maslahatyna gatnaşjylar üçin sowgatlyk harytlary degişli ministrliklerden we pudak idaralaryndan bellenen möçürlerde kabul edip almagy hemde sowgatlar taýýarlamagy buýrulýar. Kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz.
Gepleşigimizi Mary welaýatynyň gelip owşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Mary welaýatynyň ýolun tön etrawynyň maýyplar üçin niýetlenen ýetimler öýüniň enekeleri Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp, çağlar öýünde ogrulygyň bolýandygyny, özleriniň bir näçesiniň köçä dıňlandygyny habar berdiler. Bu barada kardeşim Merdan Sarif giňişräk maglumat taýýarlady. Türkmenistanyň maýyp çağlar üçin niýetlenen ýeketäk ýetimler öýüniň ýolbasy işgärleri hökümet tarapyndan göýberilen teristleri, şeýle-de adamlaryň haýır-sahawat hökmünde berýän sadakalaryny ulumöçberde ogurlaýandyklary habar berilýär. Marynyň Ýolutun şäherindäki psihonewrologiýa çağlar öýüniň ençeme işgäri we enekesi Azatlyk radiosy bilen ýürüýte habarlaşyp, edaradaky bolýan ýagdaýlar barada gurrun berdiler. Howpsuzlyk ýagdaýlaryndan hawatir edip atlarynyň eferde agdalmazlygyny soran bu ýetimler öýüniň işgärleri edaranyň käbir ýolbaşçylarynyň öz arlarynda dil berikdirip mümkinçiligi çäkli çağlara niýetlenen azyk haritlaryny we öý hojalyk goşlaryny öýlerini dasaýandyklaryny habar berdiler. Yetimler öýüniň käbir ýolbaşçylary öz aralaryny dilleşip, maýyp yetim biçäreleriň rızkyny alýarlar. Döwlet pul ödýär, adamlar hem halta azyk getirip gidýärler. Emma olaryň hözirini edaranyň başyna akyp bir näçe adam görýär. Diýip Ýolutynyň psihonewrologiýa çağlar öýünde 30 ýyldan köprek wagt bäri eneki bolup isleýän Humar daýzy gurrun berdi. Ýeri gelende bellesek Humar daýzy gurruny gidýän enekäniň asyl ady däl. Humar daýzy we ýetimler öýüniň ýene-de onurça işgäri eýem ençeme ýyllardan bäri dowam edip gelýär diýilýän bu biýdüzgünçülükleri açyp, ýerli welaýat prokuraturasyny, prezidentiň diwanyny, ýokary gözükçülük edarasyna arza edendiklerini gurrun berdiler. Netijede iýunyň 26-syna bu arzany deriňemek üçin Marynyň welaýat prokuraturasynda Ýolutun etrawyny ýürüti bellenen sülçü gelýär we soňky 2 güniň dowamynda barlyk teljeris işlerini geçirýär. Yetimler öýüniň işgärleriniň aýtmagyna görä, sülçiniň gelmezinden bir näçe gün öň howsarsyz yetim çağlar üçin niýetlenen hökümet emlägini öz haýryna geçirdi diýilen işgärleriň bir näçesiniň birden dinç alysy çykandyklaryny, käbirleriniň bolsa öz islegi bilen ýysinden boşadylandygyny gurrun berýärler. Azatlyk radiosy bilen habarlaşan psihonewrologiýa çağlar öýüniň işgärleri sülçiniň geçiren deriňewleriniň netijesinde edaranyň käbir işgärleriniň öýlerinden yetim çağlar üçin niýetlenen uly mukdardaky halta azyklaryň, şeýle-de çağlar öýü üçin ugradylan guruluş materiallarynyň we beýleki öý isbaplarynyň tapylandygyny gurrun berdiler. Emma yetimler öýüniň enekeleri bu gozalan meseleler boýunça hiç gelejene aýt işiniň gozalmandygyny we hiç kimiň jogapkärçiligi çekilmändigini aýdýarlar. Gaýta aradan bir hepde geçir etmez, Marynyň welaýat prokuraturasyndan arda ýazanlara jogap haty gelip, onda öňe sürülen biýdüzgünçülükler bilen baglylykda delilleriň tapylmandygy aýdylypdyr. Ýeri gelende bellesek Azatlyk radiosy ýokarky ýagdaýlary beýleki garaşyt sesmeleri anykladyp bilmedi. Azatlyk radiosy bu meseleler dogrusunda Ýolutynyň psihonewrologiýa çağlar öýüniň ýolbaşçysy şeýle-de Marynyň welaýat prokuraturasy bilen habarlaşmak tynançyklarynyň hiç biri netije bermedi. Şol bir wagtda psihonewrologiýa çağlar öýüniň enekeleriniň kynçylyklary edaradaky ýüz berýär diýilen ogurluklar bilen çäklenmeýär. Häzirki wagtda özüniň 30 ýyldan hem aşy ömrüni ysmaz yetim çağlara hyzmat edip, olaryň aladasyny geçiren bu enekeler ýaşap oturan jaýlaryndan çykarylyp köçä zyňyldylar. Geçen aýetçilini psihonewrologiýa çağlar öýüniň ony goly işgäri 1960-njy ýyllarda gurulan yetimler öýüne degisli bir binanyň korpusunda ýaşaýardylar. Häzir bolsa azyndan 10 adamdan ibarat hojalykly bu işgärler agdalan jaýdan çykarylyp, olara başga hiç ýeli ýaşaýyş ýeri hem berilen ok. Azatlyk radiosynyň Türkmen hökümetindäki ýokary derejeli emeldarlarynyň biri bu ýagdaý dogrusunda ýerli resmiýetlerden maglumat alyp berdi. Ýolutynyň geňesligi ömrüniň 30 ýylyny yetim we maýyp çağlaryň aladasyny edip geçiren işgärleriň häzire çilni ýaşap oturan otoglaryny bir kanun ýagdaýda girendiklerini aýdypdyr. Gurruňa gidýän yetimler öýüniň ýolbaşçysy hem ýürüýte kaziýete ýüz tutup, öz işgärleriniň ýaşap oturan ýerlerinden çykarylmagyny sorapdyr. Köçä zyňlan enekelere nähildir bir ýaşaýyş ýeriniň berilip berilmejekdigi sorulanda bolsa, Ýolutynyň geňesliginiň resmisi olaryň köpüsi biziň geňesligimize hem degisli däl. Bu mesele intäk garalanok diýip jogap berýär.
Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Adatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýarys. Goşmak 420 773 797 383. Ahal tekatlarının Çekiya Respublikasyna geçirilen ilkinci halkara çempionatında Azat Evropa Azatlyk Radiosynyň jurnalistleri Türkmenistanyň resmi vekili bilen gepleşmäge ýanaşdylar. Mundan soň guramaçylar olaryň çäräniň geçýän ýerini terk etmegini talap etdiler. Bu ýagdaý Türkmenistanyň 2000 ýyldan gowrak taryhyna eýe bolan ahal tekatlarynyň gan arasalygyny saklamaýandygy baradaky maglumatlaryň peýda bolan wagtyna gabat geldi. Bu barada kardeşim Gödeliň taýýarlan video maglumatynyň audio ýazysyny bilelikde dinläliň. Ahal tekatlarynyň gan arasalygy 2000-den gowrak ýyllap saklanyp gelýär. Türkmenistanda ahaldaki bedewatlaryna döwlet derejesinde aýratyn ähmiýet berilýär. At türkmen gerbini bedeýär. Bedew bayramy uly dawaralar bilen bellenýär. Emma şuň kun ahal tekatynyň gan arasalygy Türkmenistanda soragly mesele öwrüldi diýip halkara atşynaslar aýdýarlar. Biz halkara şäheretiniň bilermenler toporunyň düzüminde atlara baha beren Türkmen atlary bileleşiginiň resmiyeti Kerim Bäşimow bilen gepleşmäge tanışdyk. Bu gyska gurundeşligiň ýa-ni Bäşimow çäräni terk etdi. Gün tertibindäki beýleki çäreler hem togtadyldy. Guramaçylaryň söýlerine görä bu açyk aksiýa. Emma bizden, ýagny Azatlyk Radiosynyň habarçylardan çempionatyň geçýän ýerini terk etmek talap edildi. Çempionatyň guramaçysy Petra Mareşewa öz çakylygy boýunça çäre baran tanymal türkmen atşynaty Türkmenistanyň türkmen atlary döwlet bileleşiginiň öňkü başlygy Geldi Kärizowa hem onuň üslenilmeýänligini ma'lum etdi. Bu videonu Geldi Kärizowaň gyzy Safiya surata düşürdi. Siz meniň üçin ýylan, geçmişde gow atşynas bolsaňyz-da adamçylyk taýdan özüňizi erwede alyp barýarsyňyz. Ol bir ýerde siz ýaly myhmandy. Siz bu radiony çağırdyňyz. Siz özüňizden bilýärsiňiz ahirin Türkmenistanda bu zatlaryň nähil bolýandygyny. Onuň üçin problemanyň döremegi mümkin. Avustraliýaly atşynas Rosemary Swift ýüze çykan ýagdaýlar Ýewropadaky medeni çäräni siýasalaşdyrdy diýär. Geldi has been told to leave. This is very rude. Gelden gitmek talap edildi. Bu ören gödök boldy. Ol ahal tekatlarynyň nesiller barada maglumatlary köpçülige ýetirmek üçin uly çykyşa taýýarlyk gördi. Atlaryň gan arasalygy saklanmaly. Näme üçin? Bu müňler çyýlap saklanyp geldi. Näme üçin indi olaryň gany garşdyrylmaly? Ine bolýan atlar. Why mix thoroughbred with it? That's what's happening. Rosemary Swift we beýleki atşynaslar atlaryň gan arasalygyna diňe genetik barlyklary arkaly baha berip bolýanlygyny, emma şeýle barlyklaryň Türkmenistanda geçirilmeýänligini, üstesine Türkmenistanyň şeýle barlyklary geçirýän halkara uramalarynyň bileleşigine girmeýänligini aýdýarlar. Biz Türkmenistanda ahal tekatlarynyň gan arasalygyna degişli esasy problemalar we şeýle barlyklaryň geçirilişi barada gurrun bermegi sorap, çäräni terk eden Geldi Kärizow bilen goşmaçy söhbetdeşlik geçirmegi makul tapdyk. Ne Türkmeniň öz şoň garaýşy bar. Men şol hakda gurrun etjekdim. Men o taýda biri geler, onu gaçyrjak, ýa ýene oňa netim ýokdy men. Ahal tekatlarynyň Çekiýada geçirilen halkara çempionatynyň 2-nji we esasy güni guramaçylaryň açyk diýip eglan eden çäresine barmagy biz ýene tinançdyk. Baş guramaçy Petra Mareşewa Azatlyk Radiosynyň barmagyna girdilen gadagançylygyň sebäplerini düşündirmekden ýene ýüz öwürdi. Türkmenistana ýygy-ýygydan siýahat edýän Çekiýaly atçynyň özüni alyp barşy türkmen häkimetleriniň adaty häsiýetini ýada saldy. Kardeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Çekiýada geçirilen ahal teka atlarynyň halkara çempionaty barada taýýarlan bu maglumatymyzyň video ýazysyny biziň azathabar.com web saýtymyzda tomaşa edip bilersiňiz. Web saýtymyzda Türkmenistandan garawum.info.org, derwede.net proxy saýtlary arkaly girip bilersiňiz.
Aşgabatyň bir näçe etrapçasynda köp gatly jaýlardan sökülip aýrylan goşmaçy otoglaryň guruluşy galındylary bir näçe aýlap arasalanmaýar. Köp gatly jaýlaryň girelerinde, howlularynda üýşüp duran şol guruluşyk materiallaryň ýaşaýjylary käbir bökdönçlikleri döredýändigi aýdylýar. Biz bu barada Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Paýtagyň demir ýolunun günortada ýerleşýän etrapçylarynyňky jaýlara ýarşylyp salynan goşmasy otoglary ýykmak işi dol tamamlanyp diýenýäli, ýöne şondan bäri käýerde ýarym ýyl käýerde 3-4 aý uçaý geçenem bolsa guruluşyk materiallary, ýagny ýykylan jaýlaryň materiallary, guruluşyk zibilleri şu meselede ýygnanmam edýär. Bir ilaýsady meniň bunu naşy gözüm görýän ýerbi mir etrapçylarynyň kas ählisinde diýenýäli bu şeýleýän ýagdaý şolorda näçe diýsen minner bolup ýatyr, şol özleriniň köpden şol ýaşylyp salynan jaýlaryň ýykylan ýeriniň edil gapdalyny diýenýäli ýatyr, olar bir ýere üýşüp goýsalarym näme boljaklar bolýar. Şu ýagdaýyny ulu harapdan ýarym ýyl bäri awaldy waýdan 3 aý bäri dowam edýän ýagdaý. Täşe Amanradan bu guruluş galındylary näme sebäpden arasalanmaýar? Bir ýagdaýyň ýaşaýjylar bilen hiç ýyly baglanyşy ýok. Ähli we şol etrap ýene gaýry derejesindäki döwlet edareleri bilen magly bir şu ýagdaýyň üstüne goşmaly ýagdaý. Häzir şol mikroýollaryň kiçik etrapçylaryň içindäki köşelerde gazma işi gylgylanyp dowam edýär. Belli bir derejede şol gazlan köşeler sebäpli tehnika, ýagny şol hapany guruluşyk materiallarynyň galynlaryny zibilini alyp gitmäge tehnikanyň gelmegine de ullukun bir ýolum ýok diýenýäli. Bir ýerde ikinji indifasy ýagdaýym şol ähli ýerde işleýär, özünün ýokardaky edarelere gözetmek üçin aşagdaky edareler ähli ýerde diýenýär şol işler alyp barýarlar. Egerde şol aýdary bir mikroýonnaky iş tamamlap soň ikinji, üçünji, dördünji kiçik etrapçylara geçdi. Edilmeýär bolsa, on däl bolýan bular şol gözetmek üçin özlerini gaty işenler edareleri görkezmek üçin emine köpe gowlaşýarlar. Netijede de guruluş materiallarynyň üýşmegi üstlenip berdi gözüňe. Amanradan bu guruluş galyndylarynyň arasalanmadlygy adaty raýatlara nähil täsir etdirýär? Birinciden şol guruluşyk zibilleri, guruluşyk materiallary köşelerde piyadalaryň ýöreýän ýerinde trotuar üstünde üýşüp ýatyr. Ondan adamlar islemese köçäniň awtlygy gatnaýan bölügine geçmeli bolýar. Galy berse-de Aşgabatda şäher şonuň üçin täher şemal etdi. Ondan şol guruluş galynlarynyň, guruluş materiallarynyň üýşüp ýatan zibiliniň galýan tozlar bir jaýlaryň içine urýar, hatlap ondan şol adamlar aldazy gyrgyn üstü howada jaýlarynyň penjirelerini açyp bilen oklaşan o zerurluk bar. Sebäpli isen jaýlaryň köpünden howadadylar aýryly adamlar hatda giýjelerine de penjirelerini açyp bilen oklar, şol diňe şemallar köçäň urundan uly tiýlik bilen gelýän ýeňil maşyn ýa-da agyrlyk maşyny bilen geçdi. Ondan soň tekeriniň astyndan şu maşynyň tiýizliginiň ýelgininden görýän tozanam ýene de ýaşaýjylarynyň içine urýan. Şuňaly we şäheriň howasynyň ekologiýasyna da özüniň erwet täsirini ýetirýär. Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugat belgisi gmail.com. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyz barada ýa-da beýleki meseleler barada biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň edip ýa-da SMS uradyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň bilen habarlaşmak üçin biziň e-mail salgymyz metbugat@gmail.com-dan hem peýdalanyp bilersiňiz. Gaderly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.